Anadolu'dan Atayurda, Erzurum'dan Türkmenistan'a kucak dolusu selamlar, sevgiler. Men Janan Şimşek, Atatürk uniwersitetiniň Edebiýat fakultetiniň Çagdaş türk şiweleri we edebiýatlary bölüminiň talyby. Bölümim türkmen türkçesi. Türkmen dilini öwreden mugallymlarym Sinan Dinç, Tuna Bişen Delijidir. Ben Türkmenistana gitmedim ama Türkmenistan'ı çok seviyorum. Aşgabat aşyklar şehri deniliyor. Oraya da gitmeyi çok istiyorum. Türkmen Türkçesi çalışıyorum. Erzurum bilen Türkmenistanyň arasynda köp umumylyklar bar. Erzurumdaky bir milli nahar türkmen milli naharlaryna meňzeş. Bu meňzeşlikler meni diýseň begendirýär. Olmasy beni daha çok heyecanlandırdı. Her ortak noktayı buldukça daha da insan seviniyor. Şimdi bugün size Türkmence bir şiir okumak istiyorum. Bir hocamın deyişiyle Türkmen şiirinin kuyumcusu Gurbannazar Ezizow'un Mana senin gözlerinden gitme yok şiirini okumak istiyorum. Mana senin gözlerinden gitme yok. Mana senin sözlerinden gitme yok. Düşün bu dünyada sonki güne çen. Senin şatlyk kustanam bagly men. Senin yüpek gijelenden gitme yok. Senin aýdyn gündizlenden gitme yok. Bu karakol jahillikden giderin. Ol hataly gojalykdan giderin. Çünki men olardan gitmen bilemok. Emma senin ykbalyňdan gitme yok. Men zemin, sen bolsa ullakan asman. Saçyny nur edip üstüme dökýän. Emma düşün lälem, şeýle gün dokar, Saçlaryn gar bolup üstüme ýakar. Şonda ak saçyny sylyp ýüzüme, Gararyn belentden ýäriň ýüzüne. Men bir gyzda gözlerin görerin, Men bir gyzda sözlerin görerin. Şapakda görerin ýanagyn alyn, Gijede görerin ýanagyn halyn. Synlap ýapraklaryň ýüzünde derin, Onda seniň gözýaşyňy görerin. Zemin aýlanyp dur, onatlyk ören, Hiç bir güýje on ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän, Şonuň üçin bu dünýäden gitme ýok.